Şu her yerden TikTok'ta şikayet ediyorlar da üyüm elimden alındı, çayım elimden aldılar ya da doğurma verdim, ona minde çağlar elimden alacak bolýarlar. Aslında bunun var ha, toprak seninki bolmadyğı üçin bolýan zatlar bular. Ne 94-nji ýyllarda, 93-92-nji ýyllarda suw yer reformalary geçirildi. Saparada geçirdi, Saparkliňizda. Ýöne halk şunu ýerine alyp götürüp bilmediler. Äkidi bilmediler. Halkam garşy çykdylar. Garşy çykan üçinem ýine şu duruma geldik biz. Biz indi şunu 30 ýyldan soň täzeden etjek bolupdyr. Sen Aşgabatda näçe jaýlar ýykyldy. Senin buldozer gelänçä seninki o jaý. Öý seninkidir. Toprak senki bolmadyğı üçin bolýar. Näme şo wagt yer reformasyny ýatyrdylar. Halkyň baýamagyny islemeýärler. Halk baý bolsa özgür bolar. Hiç kime boyun egmez. Boyun egmedik halkam bu hökümete gerek gel. Bulara boyun egeyen adamlar gerek. Öz diýdim dogrulygyny sürdürüp bilmezler. Bizim ata-babalarymyzyň elinden alınan topraklar. Çüýrük sistemany häle ýürütip gelýärler. Ors gitdi ama gidipdir de ýöne sistemasyny goýup gidipdir. Biz şunu anlamandyr. Şuna düşünmändir biz. Şo sistema çüýrük sistemany häle ýürütmäne çalışýarlar. Ýüräni ol ýöne halky gorkudýarlar. Halkam garşysyndaky kimligini bilmän gorkýar. Ýoksa olar halkdan gorkýar. Halkam olardan gorkýar. Aslında gorkarýar zat ýok. Sen dogryny aýtdyň üçin näme üçin gorkjak? Sen dogry zatlar aýdýan. Sen gelecegiň ýok. Häzir şu ýerde Türkmenistandan işläp ýören bir giden watandaşlarymyz var. Şular häzir ýurda barsa hiç birine de pensiýa berilmejek. Niýden aljak bular pensiýany? Bulan gelejegi ýok. Nesilimiz hem gelejegi ýok, çağalaňam gelejegi ýok. Döwletiň hem ýok. Watanam elden gidip barýar. Birazcık halkymyz bu zatlary düşünmesi gerek. Maňa degmedik ýylan 1000 ýaşasyn. Saňa degmedik ýylan, bugün degmedi ertir saňa deger o ýylan. O ýylan hemme işin ýugutyp gelýär. 30 ýyldan bäri ýugutyp gelip otyr. Bir giden adamlar türmeden geçirdiler. Bir ýüläje zat, bir ýüle giden oglanlar var. Sebäbi bular şol diýdim dogrulygyny sürdürmek üçin edýärler. Buňa da halkymyz düşünmesi gerekdir. Bolýar, sag bolun.